نام هایش نمیگیرم نام هایش برتان نمیگیرم یکیش بر نامش حبیب نمیگیرم نیله. به نام پلای بود دستگیر شدگی یا پیش طالب ها دیگه نام کی حمایت بود؟ کی از طرف هر کسی که حمایت میشد بعدا با همراهش ما مستند برتان خواد دادم که اینی آدم اینی آدم حمایت میکنه و پلینامه پلینامه که هست تماما از این دولت دولت مردا کلشان هم میشناسه که پلینام چی کارا بود کی بود کی نبود و وابسته به کی بود اینا مستقیما خود از اینا میفهمن که از خود از اینا سوال کنید که پلینام چی کارا بود دیجا از خود دولت پرسان کنید اینا ولایت بلخ هستن یا دیگه ولایت ها بله بله تماما از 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 باشندای ولایت بلخ هستند وابسته به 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 می رهبر هستند پاسخ نهایی دولت برای شما در قسمت رهایی عبدالرؤوف چی بوده؟ چی میگه؟ دولت چی میگه؟ شما با وجود یک تظاهرات داشتیم، تقاضایی داریم، دولت بالاخره یک عملیات اگر داشته نتیجه نداده، پاسخشان چی بوده که ما چی میکنیم، چی برنامه داریم؟ دولت از اول تا آخر که هست یعنی صد روز هم گذشت حرفشان یک حرف است دیگه اینا حرف Haber ver mesuliyetine. Gelecek. Gidecek işim var bir جواب yaşa. بگویم که این طرف نی او طرفش خطا خورده میره پیش از اینا افشا میشن کلشان دوست کی است دوست کی نیست کل از اینا افشا میشن در خود دولت است؟ امیال چطور نیست اگر در خود دولت نباشه خود دولت باید افشا بکنه کی است کی نیست مرتضی مایک واخله هغه ستانکزی ټولې ته وایي څنګه کار شلای ده He ağam. Şu Ey بچه تل تل کی کار داره تل ben o yandan tenzim ettim hacı ho. Hemmeci munezzem tenzim ettim sen devam et. Mana doğanlar kısım görüyorsan man tezahürat ciriyanda. Hemmeki maşallah var mana nevi ağam geplediler. Musahibesi var mana doğanlar. Gurup shu gurup. Hammasi ma'lum, hamma gap ma'lum bo'ldi. Sonra man buni bir toliblardan ijoza olib, undan sonra vakillik davlatga ifsho qilaman. Bir taslim qo'ymayman. Davlat Ma bozda ifsho qilaman. من سوال میکنم به خاطر مصاحبهش با من نیاز هست امی جنراتور اگر که گل Cennete uçura. Uçur cennetine. Bir taraf ben kamış siyasi ramın cihazı. ام مایک گرفته بیا ایبا مایک گرفته بیا زود گرفته بیا He. خلاص متوجه Ne شدن bir an çar tarafını nefer koyma. Bildin mi? He, yakına nefer koymanlar. مایک بیا Taraf kaybediyor. Şol parkın içi sayıyorlar acaba. Onu sahibi edecek mi? Life. Life mi? Parkalarına koyuyor parka. Parkın içinde. Mana doğanlar kısmı görüyorsanız tezahüratta namı Xuda maşallah Türkmen milliyetlerimiz gelen manşarda bana bular Kerim Muradi muavini ictimai hareket Türkmenha Mana şular şular hem gelen şu rehberlikte var şular kontroller tenzim ediyorlar. Mana bulam doğanlarımız ki şurada hayvan içinde. Sizler hemmeniz görüp biliyorsanız Mana şu yerdə mana şular, mana şular tezahüratın təməsində talaş ediyorlar. Mesuliyetler var. Mana Milliyet Türkmen görüyorsanız doğanlarımız hemmecik şu yerdə var. Mana cavanlar gelen şu yerdə. Nam Xuda cavanlar gelen. Nam Xuda, nam Xuda mana doğanlarımız görüyorsanız yaşlı, yaş kiçi hemme şu yerdə var mana. Şu cavanları görüyorsanız cavanlar beste dünya görüyor sizlere. Life beste dünya sizler görüyor manşörde. Hemmeniz görüyorsanız manşörde cavanlar gelen. Namı Xuda, namı Xuda mana cavanlar. Mana bul adam Ustad Firuz. Namy Huda Jawan Mubarez welaýaty Balhda. Mana hemme jawanlarymyz görýärsiňiz ýaşuly ýaş kiçi. Hop doganlar mana şu ýerde Nurullah Azizýar Mawun idari we maliýe Hareket Türkmenler bular bilen bir suhan ederler ki şu barada näme nazarlar bar. Salam aleyküm gadyrly Türkmen milletim we azizden dost ýarlar. Milletine sagaman bolsa, ben bugün millet Türkmeniň aýaga galany we öz haky adalaty üçin we Abdülüfjan üçin bugün Kunduzdan, Kabuldan, Şygyrganu, Meýmene, hatda Hyratdan gelen doganlarymyz bar. Hemme ustalyklardan gelen mesele üçin hemmesi gelip durlar. Inşallah bu dartgaýlygymyz Abdülüfjany ele geçirince edamasy bardyr. Azizler sarp siz näme nazam şu tazawurat mäsirligi kançadyr şu şu ýerdeki bular tazawurat guradylar we hereket medeni etdiler. Bu mäsirligi şunuki şu haýmaýy taşyny bizde 60 70 gün boldy muny dikläp goýanymyz. Dünýä türkmeniň barlygyny tanyşdyrdy we hemme dünýäden bildik Owganystanda kança türkmen ýaşaýar we kança türkmenler hemme türkmenler burada münsejem görkezýär we türkmeniň kimliginden bu döwlet hem tanydy, milletler hem tanydy. Bular sowal etýärler, eger şu tazawurat güsterilip kança gün dowam eder şu tazawurat we hereket medeni kança gün dowam eder diýip. Görüşüňiz ýaly 70 günden bäri edamasy bar, mundan soň inşallah edamasy bolar. Ta bizler şu namany hedefimize ýetmişik. Ta şu Abdülcan azat bolunça edamasy bar. Teşekkür edýäris. Men Kerim Muradi Maun Ijtimai welaýat Balhda we sarasar Afganistanda Türkmen hareket türkmenlerde bular bilen musaýyp Siziň näme nazaryňyz bar Muradi sahib? Men Adil Abdülkerim, tahallusum Muradi, Maun Sazman Ijtimai Hareket Türkmenha. Inşallah mana bugün bizler 70 günden aşyk tazahüratymyz, haýmay taşşunymyz. Bugün inşallah millete dünýä Set beýnelmileli, set dahyly hemmesine türkmeniň bar ýoklugyny görkezen diýdik. Inşallah 10 müňläp bu ýerde adam jem bolupdy. 100 müňe ýeter diýip çotumyz bar. Inşallah bizleriň hedefimiz şu ihtitaf bolan oglany Abduraufy tapmakda her şekilde bolsa döwletiň inşallah ýakasyna tutmakdyr. Teşekkür Murad İsayev. Sag boluň. Salamat boluň. Maneki doganlar görýärsiňiz, man şu ýerde hemme jaý welaýatlardan, milliýetlerden gelen. Man şu ýerde bar hemmejige. Ýakyn, ýakyn goýmaňlar. Ýakynda hiç kim goýmaňlar. Mana görýärsiňiz bu ýerde. Ölmeli bolsa öler, galmaly bolsa galar. Eý ihtitafçylar, eý mafiýalar, eý ihtitafçylar eş! Bu millet mazak üçin milletiň däl. Bu millet mazak üçin milletiň däl. Ýylanyň guýrugyndan basanjaga ýylany durdurmakmy? Binlerçe ýylan, binlerçe aždar, sizler ýaly ihtisasçylary, sizler ýaly mafiýalary bizler iýme diýip duran millet. Bizler iýme diýen millet. Eý millet, eşdiň, indi hemmeleriňiz geliň, jemleniň, hak-hukukyňyzdan difa ediň. Gelenleriňiz üçin bir minnetdar. به نام خداوند دادگر و توانا با کسب اجازه از تمام حضور جوانان و از سفیدان و شخصیت هایی که امروز عدالت خواهی در اینجا حضور نام سازمان قشن tutum bir suxannoma ما خواستم درد دل و خواستارهای خود را به زبان دری صحبت بکنم. هموطنان عزیز، جوانان گرامی، قرار که میدانید از اختطاف عبدالرؤوف جان بیشتر از 100 روز گذشته و ملت عدالت خواهی میکند و در هوای سرد زمستان که منفی 13 درجه میرسید در این خیمه تحصیل ما حضور داشتیم و ما کسایی بودیم که حرکت مسالمت آمیز داشتیم، نه کلام به پیسه می آمدیم و نه هم ما همه احساساتی که به خاطر رهایی Ýok, ketde oglana ber. Soň alarsyň, soň. ملت شریف ما با پرچم نمی شود یا کسایی هستند که همه به خاطر رهایی عبدالرحمن آمدند و ما کسایی هستیم که ظلم را تحمل نمی کنیم. ما رهایی عبدالرحمن موسی را می خواهیم. ما آزادی می خواهیم. ما سکونت و آرامش در بلخ می خواهیم. ما امنیت در بلخ می خواهیم. ما جهت رسیدن به حق خود از راه قانونی ایستادگی خواهیم کرد. چرا عبدالرحمن با گذشت صد روز آزاد نمی شود؟ ما حکومت ناکاره بلخ را نمی خواهیم. برپای حکومتی که نتوانست در مدت 100 روز یک طفل نوزاد را از بند اختطافچیان آزاد بکند. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه بزرگان و جوانانی که امروز با احساسات آمدند اینجا به خاطر عدالت خواهی، ما عدالت میخواهیم. بیشتر از 70 روز است که ما در اینجا هستیم و به خاطر عدالت خواهی شب و روز مبارزه میکنیم. ما رهایی عبدالرؤوف جان میخواهیم. ما زور نمیگوییم، ما قانون میخواهیم که بر ما عدالت و آرامش را فراهم کند. اینجا به خاطر نمایش قدرت نیستیم، اینجا به خاطر خواستن مقام نیستیم، اینجا به خاطر هستیم که عبدالرؤوف جان رها شود و این تظاهرات گسترده هزاران نفر که اینجا آمدند از ولایت های بیرون و از خود شهر مزار شریف. ما عدالت میخواهیم و به خاطر عدالت مبارزه میکنیم. دل من میسوزد به خاطر برادر کوچک ما که در اینجا 70 روز است که در قید نمایندگان است. دولت کجا است؟ دولت چی میکند؟ ما عدالت میخواهیم یا نه؟ ما به خاطر عبدالرؤوف جان اینجا آمدیم یا نه؟ ما به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان 70 روز نه، هزاران روز نباشد ما اینجا شب و روز مبارزه میکنیم یا نه؟ زنده باد ترکمنان! زنده باد ترکمنان! زنده باد! عدالت میخواهیم! عدالت میخواهیم! جان میخواهیم! عبدالرؤوف برادر خودسال ما که چندین وقت است که در دست نمایندگان است، هیچ خبری نیست. دولت چی میکند؟ دولت میگیرد و دوباره رها میکند. آیا زورگوی هستند؟ آیا واسطه دارند؟ به خاطر چی؟ به خاطر چی نمایندگان آزاد میگردند؟ ما امنیت نداریم، از خانه بیرون شده نمیتونیم. به خاطر چی؟ قانون کجا؟ دولت کجا؟ دولت چی میکنه؟ اگر دولت نیست پس رها کنه. ما هستیم به خاطر امنیت خود و به خاطر جان و مال خود کوشش میکنیم. اگر زورتان نمیرسد، اگر نمیتونید بگیرید، واضح بگویید. زیاد وقتتان را نمیگیرم. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه تمام حاضرین که در اینجا تشریف آوردن به خاطر درد مشترک به نام انسان و مسلمان، یک طفلی که داشته بود، نه ترکمن داشته بود، نه پشتون داشته بود و هیچ چیزی از اقوام و هیچ چیزی که نشانه سمبول یک قوم باشه داشته بود. امروز ما به صفت برادر تاجک یا هزاران ازبک و هر کس به صفت یک جوان مسلمان صدا می‌کنیم. نعره تکبیر! الله اکبر! الله اکبر! الله اکبر! به صفت یک جوان مسلمان صدا می‌کنیم که خداوند متعال وحدت اسلامی نصیب ما بگرداند. آمین! به صفت یک جوان مسلمان صدا می‌کنیم به تمام حکمای ما، چه ترکمان است، چه ازبک است، چه هزار است، امروز فردا مشترک انسانی و اسلامی ماست. Amin bayrak başlasın. Mana dostlar ki görüyorsanız mana şu doganlarımız her vilayetden gelen. Mana agalarym, atalarym mana şular beste jahan sizleri live görüp otyş bilen, zinde görüp otylar. Eger biran sözüňiz bar bolsa aýdyp bilýorsaňyzlar. Sözleriňiz barmy? Mana görüyorsanız hemme doganlarymyz, agalarymyz hemme şöyle. Hemmeleriňiz jahan görüp otyş bilen. Zinde. Amin. Amin, amin. Mana görüyorsanız mana şu adalat halyk etjek. Mana atalarymyz şu ýerde gelenler, hemmejik isaz, baýsazlar her welaýatdan gelenler. Hemmeleriňizi zinde görüp otyrlar, jahan görüp otyr sizlere. Live zindemi? Zinde, zinde. Geplejekmi? Durup. بارها تقاضا شده که خیلی تحصیل شما برداشته شود از سوی دولت در این رابطه هنوز تقاضا جریان دارد شما و این خیمات تا چه زمان ادامه خواهد داشت؟ خیمه تا پیدا شدن عبدالرؤوف جان ادامه داره. هاشم. خیمه تحصن ما پاورجاست. اما یک روز والی صاحب آمد در اینجا خواهش کردن که خیمه تحصن اگر میشه بسیار هوا سرد است شما امکانش باشه از اینجا برداریم که ما کار خود میکنیم. اما درست است والی صاحب آمد در اینجا گفتن اما بر ما جواب بگوید که برداشتن خیمه یک جواب کار داره. اینا چی کردن بر ما؟ چی جواب آوردن؟ چی سر نخیره آوردن؟ اما جواب قانع کننده بر ما داده نتونستن، پس رفتن. پیام واضحتون به دولت و قسمت راهی چی دولت دمی صد روز خو امید ما را بیخی کنده کرد. هیچ پیش دولت اطور امیدی نداریم که بر ما عبدالرؤوف پیدا کرده بتونه. بسیار ناامید شدیم از دولت. دیگه توکل به خدا میکنیم، از خدا میخوایم عبدالرؤوف، دیگه چیزی نه. اوضاع هاست که بدیل پولی را که استافچا تقاضا کرده دولت در پلان داره پرداخت میکنه. کدام مسئله با شما در رابطه شده؟ ما دیگه او را به ما گفتم هیچ چیز دولت به ما Hayme tarafını hem nazarat buna eksin alma. Başka birini ver. Nazaretlere bermedi. Vermiyor. Bilir nazarat. Yok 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 yok. Nazaratlar hayme hayme tarafının emniyetleri. Ha va va. Fikir edin nazaratların elinde egisi olmasın. Zat olmasın, bar bir egisi olmasın. Ya nazarat nemesini alın, ya egisini alın. Bayrak ham bermanglar. Mana do'g'onlarimiz görüyorsanızlar, mana shu jon dil, mana Davron jon ham keladi shu yerda. Evet, şahit Şıbırgan'dan gelecek, olur demetçek. Sizler şile egise fikriniz olsun. Mana kichik do'g'onimizni ham görüyorsunuz. Yetişmiyorum. Nomi Xudo, nomi Xudo, Xudovand kuch bersin hammalangizga. Maşallah. Maşallah, maşallah. Mana do'g'onlarimiz gelip yatı. Hemme do'g'onlarimiz mana her viloyatdan geliyorlar mana shu yerda do'g'onlarimiz. Nomi Xudo, maşallah, Xudovand kuch bersin hammalangizga. Mana do'g'onimiz ertadan beri mana chapalab yo'lar mana nomi Xudo. Mana do'g'onlarimiz görüyorsanız mana shu yerga gelenler her viloyatdan. Maşallah mana do'g'onlarimiz hemmasi shu yerda bor. Bana ağa, bu yerda kim bor? Talash etdi o'tir. Namı Xudoban do'g'onlarimiz görüyorsanız her viloyatdan gelen. Yaxshimi? Yo'q, jaha baxir keldingmi? Sağ ol. Ýurtlar talaşyp işimiz ýok. Nezaret bar. Sizleriň wezipäňiz. Hereketden soň. Şul hereket bolandan soň. Nam Huda mana görýärsiň hemme doganlarymyz gelen aýal doganlarymyz hemmelerim bar şu ýerde. Ýan barmy? İnşallah cüziyat bakşa öyle. Nakip can kim var orada cigerim? O ýerde nefer goýup Kim gaýtdym. gaýtdy? Hiç kim öten ýok. Aferin cigerim. Beli. Şunu tutacağım bir musahibe edeyin live. Assalamu aleykum. Salam saygılar olsun hemme görüşülere. Benim adım Abdullah Nuroğlu takallus ediyorum. Mesulü Sihi Sazman İçtimai Hareket Türkmen Halk. Mana bugünkü görüşümüz yana tezahürat ki tarih Afganistan'da bu rakam tezahürat yok ki edip Man Türkmen milliyetler şöyle gelin her vilayetten her caydan gelenler tezahürat için. Biller adalet istiyoruz. Biller istiyoruz ki Abdurraufcan azat olsa. Ve hemmelerimiz şöyle gelip bir sesle her milliyetten var. Yeki Türkmenler, Tacik, Peştun, her Hazara, Beluç, her milliyetten gelen şöyle adalet istemek için. Şimdiki cihan boyunca live görüp otuysanız şu bilen, van şurada hemme doğanlarımız gelen canı diline kuş ediyorlar. Geceleri şurada soğuk demediler, ısı demediler, yattılar Abdurrauf Can için. Biller adalet istiyoruz. Biller istiyoruz ki Abdurrauf Can atası inesinin yanına sağ sağlam gelse. Biller inimizi istiyoruz. Başı kudret istememiz yok, kudret numalık edemiz yok. Kudret billere gerekte, kudret numalık billere gerekte. Biller Abdurrauf Can'ı istiyoruz. Abdurrauf Can bayat reha olsa. Men böyle kaç sözüme Farsıca söyleyecek ki bakşı milliyetlerim e, görseler bir eşit biler yana. ما اینجا گرد هم آمدیم که به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان ما عبدالرؤوف جان میخواهیم و به خاطر رهایی از او تلاش میکنیم ما عدالت میخواهیم قدرت خواهی نمیکنیم زور نشان نمیدیم ما فقط ملیت غرور, غرور ترکمن اینجا جمع شدیم و به خاطر عدالت خواهی یک صدا با هم یک جا حرکت میکنیم و از تمام ملیت ها خوشحال هستم که امروز با ما یک جا شدن و به خاطر حرکت ما آمدن و بر ما افتخار بخشیدن ما به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان با جان و دل کوشش میکنیم نمیگوییم که شب هست روز هست هر زمان که باشه ما در خدمت هستیم به خاطر ملیت های دیگر ما به خاطر عدالت خواهی می آمدیم ما به خاطر امنیت آمدیم اینجا برادرای ما بتونن بر در کوچه ها آزادانه بگردن در حراس نباشن که امروز مرا اختطافچی ها خواد گرفت یا دوست خواد گرفت یا این و آن گرفت خواد گرفت ما عدالت میخواهیم به خاطر عدالت صدا میکشیم تشکر یک جهان از توجهتان که اینجا بیر با حوصله‌مندیتان سخنهای مرا گوش کردید ممنونتان Mana ki görüyorsanız namı Xuda her milliyetten gelenler, her caydan çora gelenler o ses çıkarıyorlar. Selamun aleyküm. Usta can yaxşımsın? Bakaylasın, canı canı bakayla. Bekle bakaylasın. Usta söz diyecek mi? Live bilen zinde görüyorlar. Selamun aleyküm. Yaxşımısınız? Bakayım canı canı bakayım sağlık mı? Devam. Mana görüyorsanızlar doğanlarımız her caydan gelenler o ses çıkacak diyorlar. İnjiner sahip eğer sözünüz var olsa şu bilen takriben 500 defa sizi görüyor ve seslerinizi duyuyorlar. Assalamu alaykum hürmetli e, yaşurlar, qovumlar, hemmäňe salamlar gönderýär. Ondan soň bugünkü bulara gatnaşan hemme doganlarymyza köpden köp laýyk etdim, köp uzakdan, golaydan gelip zahmet çekdiler. Sizlere hem davet etdim, inşallah gelip gatnaşyp duruň we şährimize şeýle bolsaňyz geliň sesinizi ýetirin, özüňizi ýetirin. Ol bizden inşallah birligimize, barabarlygymyzy bildirer, bizler hak almak üçin bu musalametamiz şeklinde, bu sulh şeklinde bizlere bu şekilde inşallah bu netijesini Allah tarafından işte bidun husumet şeklinde her bir kavmi ki Mazar Şerifde bolsa haýyş etýäris gelip gatylmaklaryny. Başga aýtjak diýjegim ýok. Inžener sahip näme mäsirýetligini bilýorsaňyz ki şu tazawurat näme mäsirýetligi bar? Tazawuratyň mäsirýetligi şul bile ses çykaran bilen hem bilen sesimiz eşitdiler. Bir ikilenjiden bizden barlygymyzy bildiler. Üçünji bilen ittihatlygymyzy bildiler. Teşekkür inžener sahip. Sizden sözleriňiz babatda diňläp bilýäris. Mana görýorsaňyz doganlar hemmeler şu ýerde bar. Ey beşe. Men näme tenzim eden gelen. Mana Reis sahip Kemal Güneş, Reis Sazman İjtimai Harakat Türkmenistanyň sözlerini eşideliş bilen Reis sahip haýsy aýtjaklaryňyz barmy? Sizi diňleýärler Reis sahip. Mana bugün bilişimiz ýaly ýekşenbe gün bir umumy tezahüratymyz bar. Mana müňlerçe adam bu ýerde üýşüp otyr. Teşekkür Reis sahip. Bir dünýä minnetdar. Mana bularki görýorsaňyz hemme wezipedarlar, wezipedarlar uzvi nezaret bular mana şular. Görüşüce. Uzvi nezaret şular. Görüp otyrsaňyzlar mana şu ýerde live hemmeleňiz. Mana bu ýerde dakter sahibam bar. Dakter sahip sözleriňizi diňliyorlar. Teşekkür minnetdar. İnşallah haýma gatnaşsynlar we gatnaşandyram elbetde her birisine maýdalyklary. Teşekkür sizden de geplejek gep ýok bugün. Fakat bugün azady mübariz etmeli. Teşekkür dakter sahip. Sag boluň. Mana bu ýerde görýärsiňiz Maune sahip Ijtimai Hareket Türkmen ha mana şu ýerde bar-da. Hawa. Salam. Mouse. Yani. Eger sowallaryňyz bolsa aýdyp bilýorsaňyz watandarlar her sowalyňyz bolsa ýazyň sowallaryňyzy inşallah jogap bereris. Näme sowallaryňyz bar bolsa Azadyny sorap mana bu doganlarymyz Bagşy Nazarat Bagşy Talaşyda şu ýerde bar. Namy Hudala Hudawand güýç kuwwat bersin bulara. Her sowalyňyz bolsa sözläp bilýorsaňyz. Haýsy dilde bolsa ýazyňlar, bilen inşallah jogap bereris sowallaryňyza. Mana şu Karyny görkezip goýaýyn. Mana mana Kary sahip sözlejegiňiz barmy? Fayzullah Türk sekreter Sazman İjtimai Hareket Türkmenha we Žurnalizm özleri namy huda faaliýetlerini görüp ýörseňiz namy huda namy huda huda güýji kuwwat bersin Türk saýy bilen aýtjak sözüňiz barmy? Assalamu Salam we saýgylar bolsun tamam türkmen milletimizde we hazir elbetde Afganistan türkmenler aragatnaşyk hereketiniň resmi pejinden ýa-da Sazman Ijtimaý Hereket Türkmenhanyň resmi pejinden izleýän tamam türkmen milletine. Görüşüňizde mana hazir bu gün elbetde bu halaty görüp oturanda bu halaty aýtjak bolan suratymyzda inimiz jumurdaýar, tüýlerimiz diken-diken bolýar. Ki mana şu hazir ertir 8-den bäri diýip bizler ilan etdik ki mana 15 ýaşa 2 saatyň içinde elbetde bir Balh welaýatyndan gelen nefer 2000-den 3000-den aşýar. We elbetde welaýatlardan geljekler, pulswalyklardan geljekler we başga ýerlerden geljekler onuň sany ýok. Bu gün diýseň müň ha neferden aşar, 5000, 10 müň neferden millet aşjak. Abdurobjanyň azat bolmasy üçin Mazar Şerif şähri boýunça elbetde adalat islejekler. Teşekkür, sag boluň. Bir dünýä minnetdar Türk sahip. İnşallah mana bagşy milliýetlerden hem gelen. Mana şöyle suhandarlyklaryny alas. Ha. Sag boluň. Mana Mamun sahip bilen seslerini hem diňläs. Näme sözleri bar? Hawa. Bu şeýle gelişimiz barada gürrüň beriber. Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür. Radyo sahip Azatlyk Radiosyna teşekkürlik etýär. Hop, bu biz bir kança ýaşulylarymyz bilen Kabulden geldik. Bahatyra Abdurraufjanyň azat bolmasy üçin. Şu gün bir ýygnanyşyk bar burada bir Mazar Şerifde bir dathaýlyk etmek üçin geldik. Hop, biz türkmenler hemişe näme üçin muny ýany ezýet, ýany türkmen ýaşaýan ýerde hemişe zulum bar. Çünki bizler hiç wagt e, başga kowuma zulum etmändiris. Onuň üçin bizleriň üstümize bular e, pahyr adam näme etsegem bularyň üstüne oturypdyr. Türkmeniň agramlygyny, türkmeniň e, görüp gelýän uzun saçakda oturyp gelýänligini bildirmek üçin insim otydylar. Hop, Türkmeniň bir taryhyny görseler, özleri bizden göre özleri ýagşy bilýärler. Biz çyndanam adalat adalatly bir millet. Çyndanam bizler bir hemişe her ýere barypdyrys, öra emniýet getiripdiris, rafa getiripdiris, aramlyk getiripdiris. Hop, e, inşallah Abdurauf janyň e, azat bolmasy üçin e, mana bu gün bir ýöriş bar. Ýörişimizi etjek we tiz wagtda da umyt etýäris Abdurauf jan azat bolsa. Mana görüyorsanızlar bakşa dostlar her jaýdan gelenler her milletlerin bar şurada. Miller bakşa milletlerin hem sözlerini eşite şurada dinler. Ki gerekdämi maňa mesullaň birine nazaratlaň biriniň eline beriň. Şuny egse şol aljak adamlaryna we şuny getirip edibiljek adamlaryna bersin hormatly kowumlar. Ha? Bagyşlaň hemmeleriňizden haýyş edýän Ya ya. Pikiriňizi alyň, egisler her kime bermäň maýdoglaryň eline bermäň we her rakamdan tutmaň şuny dogurlap tutýan we dogurda. Mana namy Huda, namy Huda güýç kuwwat bersin doganym. Mana ki doganlar görüyorsanız şu ýerde hemmeler jem bolan müňler nefer şu ýere gelen. İstiyor, istiyor, istiyor. Muny ýaňry berjek. برادر ما هم اینجا آمدن سلام علیکم برادر ما خوش آمدین قدم زحمت هایتان کردین اگر گفتنی داشته باشین تشکر سلامت باشین بخیر باشین امروز اشتراک کردیم در برنامه گرد همایی به خاطر عبدالرؤوف جان 9 ساله خواستیم که با همه ملی همی قوم پرستی را از بین ببریم و خواستیم که بیایم در بین مردم ترکمن فکر کنیم که خود ما ترکمن هستیم و عبدالرؤوف جان ترکمن نیز برادر خود ما است باید از خود فکر کنیم تنها تمام مردم افغانستان این باید از مسئولیت دینی و وجدانیشان است به خاطر عبدالرؤوف جان 9 ساله باید از به پا بیستن و با مردم ترکمن یک جا و یک, یک صدا باشند. تشکر بسیار زیاد ممنون شما. Yaşasın yaşasın Türkmenim. Mana görüyorsanız Kerim ağam şu yerdə sözüňiz barmy? Türkmen online görüp otyrlar. Teşekkür sag boluň. Sag boluň, salamat boluň. Sizler bagşy nezaretde doganym. Bar bar. Tawziýe edersin inşallah. İnşallah sizler hemmeleriňize tawziýe ederiz. Mana müňler nefer şöyle gatlan oty gelip otylar. Huda güýji kuwwat bersin hemmelerine. E, pul gerek bolsa alyp gidiberiň. Aferin, aferin, aferin. Huda güýç bersin hemmeleriňize. Maşallah. Hafiz aga namy Huda, maşallah. Eger her sowalyňyz bolsa sözläp bilýärsiňiz doganlar. Näme sowallaryňyz bar bolsa azadana söyläňler, jogaplaryny bereris inşallah. Mana Ay sahip nam Xuda maşallah. Mana nam Xuda mana görüyorsanız hemme doganlar bar. Habarnigarlarım şöyle gelenler. Hemmeler şurada var nam Xuda. Ay sahip sabır. Selamun aleyküm. Ay sahip sözleseniz Türkmen milliyetli şurada izläwdi başga milliyetlerden bar. Assalamu aleýkum hurmatly kowumlar garyndaşlar jawanlar Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh mana hazir görüp otyrsyňyz bu tazawurat gustarda kawmy şerifi türkmeniň tazawuratymyz has köpçülik imkany bar 15000 nefer Bilerin türkmen kowumlarymyz gelen bolsa. Namy Huda, namy Huda. Şuradan sizler şer edip oturuňlar, like edip oturuňlar. Bagşy millet, bagşy kowumlar hemmesi hem bir bilsin ki bizler mana şundan bir tazawurat güsterde edip otyrys. Bir jahana bir ýaýradyňlar. Namy Huda, namy Hajy sahib. Salam aleýkum. Şuma kudam guftani da robita doşta boşin. آقای عبدالله مثلا مظاهره گسترده را برگزار کردند و انشالله تعداد کثیر دیگری از قوم عزیز ما در هستند و و با ما پاد پیوستند و امروز حرکت مدنی است که گسترده تر از قبل و فقط به خاطر ارائه عبدالله جان برگزار می شود و بعد از این مدت 72 ساعت برای دولت جمهوری اسلامی افغانستان وقت داده می شود اگر عبدالله جان ساله ما را پیدا نکند انشالله راه ترانزیتی مرزی را بسته خواهیم کرد سلامت باشین Mana doganlar görüyorsanız Salar sahibim şurada var. Hafizler Salar, Cavar Mübariz ve Faal Cami Medeni. Salar sahip sözlerinizi kavimler dinliyorlar, ayıp biliyorsunuz. Assalamu aleykum. Tamam bu dostlar ki Safatı Mücadele'den bizler görürler. Hemmelerinden haberimiz var. Maşa Abdurrahman ki 100 günden beri kayıp ihtitafta. Bu bizlere mana şurada kavimler takriben 2 aydan var şurada. Haymiyi tahsil edip bir aydan gorak bolýar. Ama döwlet tarapdan hiç bir netije ýok. Şu sebäpden bugün 10 müňden şaýat köp gelse, şaýat umyt var 20 müňden köp gelse var şu bilen görseniz bu taraplar dolup ýatyr neferden hemmesi gelen şu fakat bir bugün gösterde bir hareket var ki döwlet Şu günden soň 70 ýollar beklenjek. Bu gün bizler fakat bir döwlete bir selamyzy şu gün Haymi tasundan keden azrak gustadater adalet haymi için bizler göreceğim. Teşekkür Salar sahip. بیننده عزیز میبینن که از خبرنگاران اینجا آمدن و از ملیت آمدن به خاطر عدالت خواهی جمع شدن انشاءالله جزئیات دیگر هم انشاءالله ما live خواد آمدیم فعلا به خدا میسپارم شما را سلامت باشین Hemme doganlar kişiler bile izliyorlar. Hemmelerini sağ selamet olun inşallah. Bakşı cüziyattan bile bana sizlere live şeklinde görkezeceğiz hemmelerini. Sağ selamet olunlar.